Hemen salam dostlar, Habarsız Galma Gepleşigimizin 346. bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, birazcık ýadawrak görnýändir, ünsürmen we gatam görmen. Sebäbi düýne o injiklerimden, o şey diýil daýlanmamyň biriniň toyu boldy, şoňa gatnaşdyk. Ondan soň mehmanlar bardy, giýjäň ýaryny boşadyk. Ay garaz gepin gysgasy, birazcık ýadawrak, ýöne biz ýada bolaly, biz ukusuz bolaly. İň esasy zat sağlygymyň ýerinde bolsa, biz mejatmy sizi täzelikle goýmak we bu hepde bomba täzelikler bar. Täzeliklere başlaýarmy? Durun. Ýekece like'yňyzy basyň we biz täzeliklere başlaýar. Dostlar, bu hepdeki täzeliklerimizi, ýani klip täzeliklerini başlaýar Jeren Halnazarov we Matt Nazarov. Aslında klibin sujetleri ütkepdir, sahnalary ütkepdir, şoň üçin klip gyzykly bolupdyr. Ýagny içiňiz betişen ok. İndiki klip täzeligimiz Karvilo'dan Başmy aýlady. Klibi parlanyň olanlary işläpdir. Ýani şoň üçin aýdymam bet, klibim bet. Özüňiz görüň, baha berin. Başym aýlady. Ýaraşymy ýadyp gözüň koýnagym. Seni ilki gördüm dedim öýrenen. Süýmeni başaramap ýana öwrenen. Halipa başymy mahmal sesli Perwan Halmuradov köp wagtdan soň klip täzeligini hödürledi. Kakam öykölü ýa-da öykölü kakam. Ana gepin gysgasy klip sujetli, ýagny ssenariýaly gowupdyr da, berekella. Sen var kangaýyny bilmedi ýüzüm, inni dogunmada geçen ak sözüm, bu dünýäde ölümden. Ýene bir täze klipimiz Perhat Ataýevden Biz para diýär. Yani para diýen söz bizde türkmenlerde bam ýokmy? Orslarda tay diýmek ýalyk da. Hani tay diýen ýalyk ýa para orsan sözü bolman, belki dünýä sözü bolup bilermi? Ne? Biz para, my para diýen ýalyk da. Ne? Klip sujetli we klipi YouTube'a ýüklenlerini aşağında ýazanlarynda adyny ýazan, Hacı Ýazmamedow badydylar. Şeýle ýalyk dura ki, men Hacıga garaşdym, Hacıňam aýdýan ýeri bamy kadip, abyşny Perhat Ataýew Hacı bilen fitlerken, ýöne aslında Hacı ýok eken. Nem üçin Hacı Ýazmamedow diýip ýazdyňyz onda? Sorag. Bizimle bir para, men düşlem mama, men sana, sen mama. Bizimle bir para. Ahmet Namdamyň ogly Aydyn Trend, türkleriň aýdymy bar. Bardat mesela diýip şolaýdyma cover hödürläpdir. Aydynjan ýa klibi giç ýüklediňmi ýa-da inni ýüklen bolsaň diýjek bolanlarym aslında bul aýdym eýem trendden çykdy. Eger klibi ana häzir ýükläp, häzir aýdan bolsaň, men pikirçe agajyk giç galdym. Eger ýok, öňrek eýem çykardym, prosta YouTube'a giç ýükledim diýsem, onu aýry görüň. Cover täzeliklerimizin yeni biri Gülälek Gulmuradowadan. Aýdymyň adyny aýdyp ýalňyşmaýyn dostlar. Sebäbi aýdymy haýsy dilde aýtýanda da men anyk bir düşünip bilemem. Grek dilimi ýa şoňa ýakyn dilleriň biri dol şekilde düşünmedim. Ana bilýäniňiz bar bolsa tesbirlerde belläň Gülälek bu covery haýsy dilde aýdym. Eldar Ahmedov öz YouTube kanalyna täzelik ýükläpdir. Klip diýsem, klip däl, sebäbi shorts formatda, ýagny uzun Reels, TikTok formatda däl. Hasta orsa shorts diýsem, shorts däl, sebäbi uzun, ýagny klip ýalyk bir, ýagny 2000 dawa ýalňyşmasam we hani telefonda düşüripdirler öýdän ýöne. Polnum näl diýsem, bir kadr däl, klip ýalyk 3-4 kadrlar skleyka edip ýören kadrlar zatlary bar da. Yani men pikirçe Eldar Ahmedowyň dinleyijiler üçin cover täzelik. Men sensiz bir gebek yanmadım
Dostlar, Halipa Pehlivan Xalmuradov'dan yeni bir täze klip bar, doğanlar. Yankı klibin sahnalarından hem alınan yerleri bar, öýden edil beýle klipde ulanılmadık da ýöne şoňa ýakyn ýalňyşmasym şu aktyorlar bar şu klipde diýjek bolýar, şoň üçin şu klipden bir bölekler alınıp goýulypdyr we doğanlar aýdymy ýöne täzeden düşüripdir. Ýöne doğanlaryň klipine garanta men öýkel kakamyň klibini has gördüm, birazjyk bolsa da professional görünýär ol. Dostlar, can ses täzeliklerine başlaýar. Bu hepde bilbil sesimiz bilen, bilbil sesimiz, ýagny bilbil öwezova bir däl bir näçe sanak can sesde täzeliklerini hödürledik. Hem türk aýdymlaryna, hem türkmen aýdymlaryna. Men şeýle diýende, sahnalaram haladym, akustikany hasam haladym, syomkada gowy berekellar. Mene hakykatdan haladym we hemmesini bir-birden dinläp çykdym. Senin aşkına düşen genciken eser etme. Usalım ağır uğrulun şirin can. Dostlar, inniki can ses täzeligimiz elbette Jahan Baxşydan. Aslında bilýän Jahan Baxşyny can ses bolsun ýa klibi çykdy. Ilkinji ol aýdýar ýönüm. Jahan Baxşynyň bu konsertini eýer näçe ýerde gaýtdyk ýöne şu konsertden ýene bir zapisi Allah jana ýalbarsaň. Jahan, biz senin täze klibi araşýas. Konsertni zapislaryň, joý zapislaryň has gowy ýöne klibam gerekdir, sujetli, ssenariýaly klipler araşýas. Ve haçan çykýan bolsa bire insight şekilde aýtganym şo bizim öz adalarymyz bilen bir hepde odal bar, iki hepde, üç hepde belki bir ay öňünden aýdar Jahan Baxşydan ýakyny täzelik gelýär diýip. Sana çakırıp bagyt getirir, ilin verip Allah jana ýalbardım. Jahan Baxşydan ýene bir täzeligimiz bar, ýagny canly ses Halipa Akşsaparowyň aýdymy bilmen. Bilmen. Şolaýdym ýa-da şenrawa. Ýani Jahanyňky gataň saatda men pikirimçe studiýa bardylar. Ýene bir öz muzykantlar bilen repetisiýa etmäne. Şo adam ýani telefon goýup bir zapis etdiler. Jahan jowy aýdypdy, mesele däl aýdyp bilýän üçin gön alýam ýükleýär şolam ýörap durda. Ýylyň klipleram Jahanyň prosta bir zapis alak görän nokta. Jahanyň fanatlary hakykatdan Jahany gowy dinleýär we Jahan hakykatdan gowy aýdýar. Bilmen, la la bilmen, tüwür yarım näme ağlaýar. Gel gel, la la gel gel, ýürek bagrym beýle dağlaýar. Indi gelýär Söhbet Jumayewiň fanatlary, ýagny Söhbet Jumayewiň muşdaklary üçin Söhbet Jumayewiň täze konsert taýin bolupdyr we öz YouTube kanalyna şonu paýlaşdy we 1,5 saat Söhbet Jumayewden. Ana men konsert diýlende diň aýdym kadysem ben başyny göremden eýem bir näl diýsem artistizm o taýda bir gowy sahna gurnapdyrlar, gowy edip şow ýasapdyrlar. Men berekellar da Söhbet Jumayew siz Söhbet Jumayewiň fanatlary sizin üçin bettäzelikde. Näme üçindir ejemiň aýdan hudy sesleri en tägem gulagymda. Ya hemmelerde şeýlemke. Eşema maşallah 1, 2, 3, 4 Menem onjak bolýan Patra onjak MP3 täzeliklerine başlaýar hip-hop dünýäsi bilen we häzirki döwrüň iň bettirýosy diýsem belki ýalňyşmaryn Swiss 347 täze 100 Citizen Nebela. Bolsun nebela. Yok atam öne kagdydım pulo. Gömdüm sizi aşağına kara gumum. Elimde gaydığı gönü kalır pulo. Toya gidip para kamalı. Aydym täzeliklerimizin ýene biri hakyky rapda, ýagny professordan yana
Şo oğlunun flow'unu, padaçasını halayan gowuk yaşlı oğlunun. Hasın birdin iyi bunun kararı bilmem nerede füydü onu bu garip yana Indi gelýär dostlar, TikTok täzeliklerini, köpüňiz TikTok täzeliklerini has köp garaşýarmysyňyz. Men tesbirlerde okuyan sebäbi beýleki täzelikler gowy diýär, ýöne TikTokda diýär. Yani bu bilen täzeligiň içinden iň gyzyklaryny saýlap bilýän diýerler-de. Yani sag bolun, minnettar gowy tesbirleriniz üçin. Anuş Murattur diýip, Halypa Anuş Murattur diýip, kön aýdymy bir cover aýdym ba diýip. Belki söýgü bu cennet bilmedim. Ýadyňyza düşendir. Şol aýdymy Halypa Anuş Murattur diýip täzeden janlandyrypdyr diňlen. Belki sevgi bu cennet bilmedim ya olmasa dozakmı bilmedim Belki sevgi bu cennet bilmedim ey ya olmasa dozakmı bilmedim Dostlar, şu TikTok'un täzeligini men liçni özüm, yani şahsi özüm halap, şahsi özüm saýladım da. Näme üçin sebäbi oğlanlar köne aýdyma täzeden retro stilde işläpdirler we täzeden gowjan beripdirler. Yani aýdymyň stilini halalym üçin hökman aýtyp geçeýin. Berekella oğlanlar, Arslan Nur, diňe öňe, diňe gaz ýigin, berekella. Men divanı men hey men divanı men Yeni bir TikTok täzeligimiz DJ Asha. Dostlar, belki käbirleriniz şu video ýalňyş düşünmekleriniz mümkin. Ýöne men şeýle goşup geçeýin. Ol buldy ýazmadyňyzdan. Odal dostlar, şu haýsy videodan DJ Asha mix ýasanmaşa, şo videonyň awtory özü söýmük edipdir, özü paýlaşandyr pikirimçe de. Ve oň üstünden, yani kemsizlik hökmüne hiç kimem gülenok. Bu prosto humor ve yani näl diýsem bir mix hökmüne de gowy zat, modern bir zat belläk üçin, savremenny bir zat gowy iş berekella DJ. Dostlar, indi gelýär könüller ýatlar şarkıjyna, ýagny sizin biziň iň gowy bilen şarkıjyklarymyzyň birine Nazir Habibow we Parahat Amandurdiýew. Yıldızlardan üzdürüp kıyılmoncuk taksam Kırpıkların ruşun atyar her yan baksam Hasret onu da her bir seni gören aşık Gel yarım Gözümsün ah aylana aklım ayar Sözümsün ah hayrana aşıda yar Odan can sen kalbimi yüreğime girersin bir aşk men sana Dostlar, yeni bir könüller ýatlaly Eldar Ahmedow Lälen. Yaşlığımda meni intibar edin Kara gözünü küşpine var edin Ahırınla menin sevgimi har edin Bir ve paşol gayr Dindel melelem Ahırınla menin sevgimi har edin Bir ve paşol gayr Dindel melelem Dostlar, indi gelýär siziň iň gowy bilen şakajyklaryňyzda we biziň hem gowy bilen şakajyklaryňyzda sebäbi siz bilen swýaz gurýas, tesirleri, okal şakajyklary we geçen bölümde ilkinji tesir ýazyp berekella sözüne laýyk bolan dostumuz hakyky it's real diýär. Perway, yani hakyky real ikisen bir zat. Berekella. Tesirlerimizin inniksi Rahmanberdi Ataev.
Aynen kim alsa şu alsın. Bize tebelik gelse ol yani. Düşündüm ben fikrimce geçen bölüm görenler düşünüyorum da geçen bölüm başına deyiptim ben. Altın kıydığımız Kow Studio tapyançak ne tip olsa inniki bölümlerden Nuran Arslanova geliyor yani şahir kıydı geliyor. Odan önce blogger kıydığımız alıp barar, altın kıydığımıza çelli deydim. Ne tip olsa dostlar o inniki bölümden ya ondan sonra bölümde Nuran'a söz verdi gelip öd alıp barar. Raif Tofanyodu diye yani Parla Studiyanın oğlumları. Jayt Nur ağam Karvilan klibinin koyman geçipsiniz atak işinizde üstünlük diye. Vay Raif. Men Karvilan klibini koyacak ve siz havar etmediniz ve men klip görüp yetişmedim. Klip önünün sayılanır ya tayinlanır ya paka görüp adetler. Ona çelinde Karvilan teyada klip çıkmadı. Yani bu bölümde gören olsan, Instagram olsan Karvilan klip koyup geçilenir. Berekallah işinizde üstünlük. Alhan Bakşiyev'den gelen soru Jayt Nur. Sen bet alıp bar yani jim sen alıp barsana diye. Vay Alham sağ ol minnettar kıblen o betti yani. Bettiğim sözü de layık olmak gerek. Doğru sağ ol. Inni men diyecek olan adam men eğer havarsız kalman alıp barsam men öz gepleşiklerime yetişmeyen şonu çiğnem diyen havarsız kalman. Altın kıydını alıp barsın ya Nuran'a gelsin yani bizim havarsız kalma gepleşikleri başka bir alıp barmasın men ya yüzde gepleşik ya da teater show gepleşikleri yetişmeyenler şonu çiğnem diyen başka bir alıp barsın men del men yetişemok adı kıcı bir tatlar Nuran'a canı diye va Nuran'ın eyan pakloniklar komentariyada belli başlattır. Yani öyle gelse ne olacağı belli değil. Yine adı ne belli unknon. Salam aleykum mecatımın Jayt Nur hemmeğinin işinizde üstünlük olsun. Din öňe harekete dowam malaçy diye. Sağ ol minnettar. Sizin hemmeğinin işinizde üstünlük janyňyz sağ olsun. Dostlar mecatımın aýdyşýaly ýagny meniň mecatımynyň sözü bilen Jayt Nur'un üstü bilen aýdyşýaly nesip bolsa inniki bölümlerde Nuran Arslanova şahir gyýdymyz, blogger gyýdymyz geler ama Instagramda ya TikTok'ta tanımaýanlaryňyz bar bolsa Nuran Arslanova diýip ýazsaňyz çykýandyr görersiňiz, özüňiz hem aýdarsyňyz. Men pikirimçe Nuran'yň altın kıydımız gelýänçe gat gowy edip alyp barar diýip pikir edýän, umyd edýän we şeýlik bilen bu bölümde iň halan täzeligiňi tesirlerde belän inniki bölümlerde görüşýänçe özüňize gowy serdin hoş. Sağ ol. Girdi mi? Normal mi? Başladık onda. Yürüdük. Saçlat normal mi? Yürüdük onda. Azıcık yağda bırak yani. Şu kamera peste drone yağlakmay. Ben onu zapisine girmedim ya. Tamam. Kameradan alanı da başlayalım. Alo. Çö? Jahan Serhan'da men diyen zapistan. Parlanın oğlunları işlepti. Aydın adiyattan çıktı. Sonra inniki tali... Aydın adı ne mi? Aydın adı ne etti? Stop ver. Zarar öyleyemeyim. Normal mi şu at yanlış? Tutardık şeylik bilen. Opşi cemliyet.